Kanal açmamın bir sebäbim şunýaly ýeki aýlanyp berýän wagtyň içiň gitmä diýýär. Näme seredýän? Ha? Gel. Gel. Bizden işi yok. Çaptı. Katedral 1744-1760 yıllar arasında kurulýar. Yani açılış tarihi 1760 yıl. Dikkat eden bolsaňyz, köp binalarda Ukrainanyň Wideowadyr. Sebäbi Lwow şäheri gatygy var ya, öz halkyny, baydaklaryny, dilini şoň üçin hem orta çeken gürleşenoklar diňe Ukrainça gürleşýär öz arasynda. Arkaby türkmeniň nağşyna beňleýän. Gör oýnan moruşlaryny. Dostlar, şu an sumkan koyduk. Nalan örtegen bolýar. Benim birinji aýlanyp berýän şu an tüdülen bile ýollar örkedeýin. Ýoluň orta tarapynda görýän restoran. Bulam tramvay ýoly. Binalan arasyndan geçip gidýär. İstanbulyň kameňdeşeken. Ýöne tramvaylar gaty nostaljik. Görýän köni. Gaty köni ýöne aýry bir owadanlygy bar. Neptun. Vah, surat alýanmyzy ýok da. Ýekejäl bir şey aýlanyp bermeli. Kanal açmamyň bir sebäbim şunýaly ýeki aýlanyp berýän wagtyň içiň gitmä diýýär. Hem içiň gitmek hem gezip bilmeýänler üçin ýa-da şota gezek bolýanlar üçin biraz birdatlar görmek üçin bunlar atlaryň bar eken. Bidem ştaýlar, bagda bidem ştaýlar aýlanyp berýär ýaly. Azıcık kişade peýdaman diýdi, şoda gowdat. High Castle diýip, Beýik Gala diýip bäriň meşhur galat bar eken. Şu wagt şoňa barýar. Ama sıcak. Menem şu wagt ana Türk geçip gitdi. Türk daýdalar. Menem şu wagt kartadan seredip barýan. Polşalılardan, Orslardan, Nemislerden galan binalar köpsi. Köne binalar.
Göre yaşa. Bunlar turistler. Ne bulurum Wideoda Lwowyň. I love it. Там прям огромная. Yerden gitsek ha vardığından. Yani vize kartımdan böyle 500 grivin çektim. Yönü çeğinem aldım olan. Görkülmedi nece kamisi alanını. Ya almadı. Nece alan ortada görkülmedim. Alanı alırlar. Kâver banklar alya. Kiev'de çekende kâver banklar alyadı. Kâverler alanı yoktu. Geçecek tramvaylar. Şu an Maps Midip Maps nokot Midip bir programa kullanıyan tade yükledim. İnternette de işte ya. Meselem haydi şahara gitsek bolsaňyz, internet bolan ýerinde şu şahar ýa-da şu ýurda bara üstüne batyp ýüklemeli internetiň bagy etseň internetin ýok wagtym arkaň ulanyp bilýän online bolman. O programka şu odanlygy kuşların petine seredin. Vestyan. Şu an gala tarap çıkıp baryan. Adından belli bolşalyk Beýik Gala. Beýik teres ha belki. Göräň. Gelyär.
Biram bärde bir meşhur mazarlyk ba. Olam bu ýakynlarda eken. Oňa da gider. Her kim öwdü da hökman gitdik. Of. Oňa da. Çadyryň orada şu tarap bir gur. Yat. Bu näme teredi aka? Şarik. Şarik. O, näme teredi? Ha? Gel. Gel. Hay, bizden işi yok. Dostlar var ha. Hova gatowy. Bu ağacın odanına verdim. Qarrydyr adam. Aşağıdan yukarık. Yaşıllan yoş qıdıla doğru gidiyor. Baram o şäherň bir zadyny haladyň. Gitmek üçin bolan köp ýerler bir-birine ýakyn. Meselem şu taýy bir meşhur parklaň biri. Soň Gala we ýanyna aňar tarapda şu meşhur mazarlyklary var. Başga da köp tarap var. Men şo bilemok. Aýlanmaly görmeli. Öyle olmuyor öyle değil. Gatowy. Bu arada da bugün hava gowy. Ýa-da muny aýlanyp bolmaýady. Vay. Karta ferdalan aýtardy. Ay bolly. Gelip dursam. Gün bärdinden çykyp bolýan ekan aslında. Ýoda çykpa. Ana ýaşyllara Bugünem Lwowa. Gatowy. Of, soğutadym ben. Yerden hem sererliğe de yatıp kalıptırım. Ağaca del. Su. Su tap başladım. Ben adama kâneken. Vek. Yüzüme burada da geldi. Zaryad ne alamam. Bay bu. Adal başlattır. Yanca hostellen çıkacak otel ham bir Avstriyalı bir geldi.
Gezýär da. Geldik gezýär. Taň soraýan. Niýerler geldiňler? Ay Amerika, Germaniýa, ol bul Kanada. Hiç de vize yok. Avstriya. Vatandaş olan için Avrupa'da, Kanada, Amerika. Hiç vize yok. Yani käbir kitrak devletleri vize bah. Meselem İran'a gidipdir. İran'a vize alıptır. Ödem 100 näçe euro alıptır. İran'a vize var yani. Beýleki ýurtlara vize yok. Ne turistler. Tarihini şunlara verdi. Girişinde şunyalı suvenirler, dağıtları var. Soğutluğu için. Sorry. Типа. Такими правами есть, да? Это говорит, прав. Слышь, надо себе это куда-то новую фразу пустить. Как приедете, как красиво покажете. Назначат вас министром. А меня Человек для петля, которого потом приносят петли. Görýän Türkmen ýalygy. Не, одна девчонка. Он такой, типа, чемодан. Kirişinden arka adam var eken. Tağızıklar. Lwowa depeden bakça oydu. Ukraina'nın gowrandadyň ýaşyllygy, tokoýlugy. Hemme ýaşaýlar da. Kartadan terdeňde de görersiňiz. Ukraina ýaşyllyk bolup duranlar köpleri. Нет, еще потом. Yetip barýar. Görýän.
Bulut karalıp başladı olan yağma öğretme hayrat et yağma netede odanlık netede şehir tokoyla oraya amanlardan o da mal vakkan vaktimiz munyarak yaşlılık bulma yaşlılık tapmak kat kıyın ne? Прям зубра. High Castle Beýik Gala diýilen galalar şol gaty beýik derleşen üçin sorady beripdirler. Пожалуйста, сфоткайся со мной. Şunyalar istikizet sorady düşe hat çaptı. Sonyalık galanam gördük. Anna görüşsen çak. Ivan Franko heykeli. Bulam Ivana Franko üniversitedeyken. Üniversitede görýänmi? Tarihi Kön üniversitesi olmalı. Güneş panel. Parkın adam Franka Parkıdır da. Dostlar. Ağaçlara Meselem 2000 galysi var. Nafarlama alıştırdım. Borç aldım alviye, pürü,
Buram börek. Tam çörek. Bul soğuk su öz yanında vardı. Şulan toplam 95 gram tuttu. 95 gram. Onun vize kartını çektim. Vize kartını can tavırdım. Dostlar, salam. Çıktık başarık. Eğlenip yatıp şu an Lviv şäherine yerleşen George'un katedraline geldik. Ulur katedral, yaman odan yerde yerleşse ve biraz Beýikde yerleşse. Şu an giriyor. Bu katedral 1744-1760 yıllar arasında kurulýar. Yani açılış tarihi 1762 yıl. 1762'de açılıptır. Görýänmi? Aňar tarapda park var, uly. Katedral katoliklanky. Hani girip göreli. Düşün. Bir de surat alyanam yok. Bak. Uluken. Dostlar, ulan Taras Şevçenkoň heykeli dünya belli şahyr we suratkeş. Ukrainalı ve dünya belli bolan soň tanamaýany ýokdur. Şu an Lwowyň meşhur Lwowyň meşhur meýdanlarynyň biri Rynok meýdanyna barýar. Tramvay. Ýanyma ukulele aldım. Belki aýdym. Evet. Dikkat eden bolsaňyz köp binalarda Ukrainanyň baydagy bardyr. Sebäbi Lwow şäheri gatygy bar ya, öz halkyny, baydaklaryny, dilini
Şoň üçin hem orta kan gürleşen oklar diňe Ukrainça gürleşýär öz arasynda. Meselem Kiýewe gelip görseňiz ýa-da Ukrainanyň günnägeri köplenç orta gürleýär. Bulan katedraly diýen. Mantı. Ne staravna Rynok meýdany adam kendir. Bir ýaşawaň heykel awa tanamadym. Bilemok. Doğru yeni bir yaşlılığın heykeli var. Nerede soğukluk atlar var. Aha, yine Türkmen'den yararlanan meňdeş. Şeýerime 30 grivin. Öýler görýäňizmi? Herti ütgesek renklerde köne owadan. Herti ütgesek. Aňarda da bir daha var. Üstü ýaşyl. Katedral mı kawdam? Şinýaly ýoluň garasynda kafejikler var. Gowy ýer aýlanmak üçin. Parka Türkmen'den nağışına meňdäm.
Bu kaçan Qoğucadan muzey diye bilem. Girve bilem yok. Taşından göraydı. Neyse pullu olan ben kaçacağım. Biz ekonomist Cahan geçti. Köpükler. Berdi de ikinci el köne dağıtlar satılıyor öyle. Kitaplar da bir topar. Ullanan köne kitaplar. Як це, які питають, Барса? Що йому дасть, я не знаю. Aha. Bu yaşıl kim kan? Odan alma. Just leave it. Aha. Mağdin cası içine de açsa satılıyor. Soğut tatlar. Görmüş surat alam olsun. Anlatın ne maka? Gör oynanma oruçlarını. Alınta'da Moğut konsert. Akşam orkadayın berlerine. Opera binatı.